Değerli hoşlanlar, hoş geldiniz. Bugünkü temam Türkmenistan'ın içindeki bölük geçen yerler ve devlet düşüncesini vermek vardı biraz. Mary hoş geldin. Hiç Sana şey. hiç Mer gel koşul. Mer gel sen. tamam vatandaşım. Böyle bir minut karışıldı. Böyle Teyze gelenler, teyze koşulanlar yayını paylaşmayı unutmayın. Hapisası bolan agzalarınız bilen paylaşın. Vatandaşlar hemmäňiz bilýäňiz Türkmenistan'ın içinde nämeler bolup geçýäni, nämeler edilip goýulýany, hemme zat edenetliklik barada hemmäňiz bilýäňiz nämeler bolup geçýäni. Şonuň üçin tamam. sessiz galmana hiç kimin nemesi yok berde. Aleyküm selam Mümkinçilik vatandaş. mümkinçilik yok. Hemmäňiz şu bir yerden çykyp gaýdan adamlar. Şu ýurtdan çykyp gaýtdyk, bu toprakdan çykyp gaýtdyk hemmäňiz. Şonuň üçin o toprağa özümüz eýe çykmasak bizden başga eýe çykjaklar. Eýe çykaýan ýagdaýynda nähir boljagyny hemmäňiz düşünýäňiz. Illim kömege garaşmaýlar. Hemmämiz şo watandaş, hemmämiz Türkmenistanyň halky watandaşy. Şonuň üçin öz hakymyzy talap edip, biraz kellämizi işledip, döwlet näme, halk näme, jemgyýet näme, hökümet näme we şol sanada prezident diktatura näme. Şo hakda biraz gönüldeşik geçirelim. Aslında döwlet diýilýän döwlet aslında islenlik bir döwlet bolsa bolsun, şo halky bilen öz içindäki halky raýaty bilen her bir adam bilen döwlet bolýanlar. Islenlik bir döwlet bolsa bolsun, ýagny bir maşgaladan maşgalany gözegine getirin, maşgala sen ýok özüň gezip görkäň, sen maşgal tek başyna gezip gören bolsaň sen maşgalada däl uje. Sen ýanyňa birini aldyňmy, uje sen maşgala hasaplanýar. İş olsanda da öz ene atan maşgala boluşýar, sen olan oğullar boluşýar, sen bütün maşgala aile yani. Çünkü başkalaryny gözüne getirin, döwlet diýilýänem, şu halk bilen bir adamdyr. Emma gynansak da siz özüňiz daşaryk işlemäne çykdyňyz. Näçe çykanyňyz barada ona özüňiz bilýänsiňiz ýöne. Meselen düýbüne seret bilýän näsiňiz? O hakynda bir açyk pikirleniň özüňiz. Prezidentden Buharanzade Babanjekden düşünüyor. Prezident käbirler üçin bar, Yıldız Emif käbirler üçin var, emma biz üçin prezidentim yok, hökümetem yok. Şoň üçin biraz kelläňiz işlet başlandy wagtyňyz. Emmede açyk aýan bolýar size. Korkam açyk aýan bolýar, korku näme o? Ya şunu meles bize garşy işleýänler kimler olaram kelläňizi hemmesi belli bolýar. Halk olmasa Düşün, devlet olmaz diye. Doğraydı. Halk bolmasa döwlet bolmaz. Islenlik bir halk, islenlik bir döwlet şo halky bilen döwlet bolýanlar. Hökümet diýilýän zadam, olar size kömek edýän guramadyr. Hizmet edýän gurama siz oňa nalog töleýäňiz. Hiç yakışı vatandaşlar. Sağ ol, sana Hoş geçeceğim. geldin. Sadık Şurada bir Kargo. vatandaşımız yazıp duruyor da miting O hakkında ne nerede? düşünüyorsunuz Sadık Kargo? Miting hakkında hiç zaten bilen yok bizden soramam. Ben hep şunu açacaktım. Hiç gepleşmek istemiyoruz o hakkında, tema hakkında. Daha kızıklı temalar var. Bizi Miting yok. ilgilendirmiyor. Mitingin bir neme yerini aydıp bereyne ereştet hele. Miting diýilen zat ýygyna ideologiýa boljak bolsa miting edilýär. Ýöne boşuna Belarusiýaly, Rusiýaly boşuna ýöne halkam bilen ok näme üçin çykany, onýaly ol miting bolanok ýa barp ol tartyşyp edip. Bir maksadı bolmaly çıkanmı? Maksat bolmaly miting häzir bizeme boşuna çykanmynyň peýdasy ýok, arkamyzda ideologiýa bolmasa. Şu vatandaşlar bir zady düşünün. Sovet döwründäki SSR goşulan 10 ýaşlan respublikalar bardyr. Olar öz başda bolly. Köpsi has ýokary derejede ösdiler. Ýani Pribaltika döwletleri, Latviýa, Litwa, Estoniýa olar ýokary derejede ösdi we Ýewropa nemesine goşuldylar. Ýöne gynansak da Aziýa döwletleri bar barda. Özbegistan, Türkmen, Kazak, Kyrgyz we Täjik, ýa Belarus. Şolarda gynansaram, şol Sovet zamanyndaky, Sovet döwründäki düşünje bardyr. Ýani şo döwrüň metodlary bilen
almalym kady pikir edýärler. Her kim başgaça görübilen oklar. Hiç başgaça. Başka döwletlere seredin ya alama bilime bakın. Yani döwür näýek bar ya. Biz haýsy asyrda ýaşap otyrys? 20-nji asyrda ýaşap otyrsamy? Onda 20-nji asyrdaky pikir edilýärler edeli. O zatlar 19-njy asyrda ya 20-nji asyryň başlarynaky bolup geçilen zat yani 19-njy asyrda diýelim, başdan 20-nji asyrda we 20-nji asyryň başlarynaky oýnalyp geçilen metodlar hemmesi. Yani gynansak da o temal men biz bozma mal eger biz gozgan ýagdaýymyzda bize pratik giderler olar. Biz hiççili o bilemiz olan biljegem bolamyz bilgimize bilgimiz ýöne aýtmany biz neme göremiz ok. Onuň giňişlerini bellek geçeli. Yurt diýilýän ýurdy eýelik çykjak bolsa watandaşlar miting etmeli, dogry etmeli ýöne haçan şu arkasında ulu bir ideologiýa ýani bir ulkan bir neme bolan ýagdaýynda miting etmeli. Olam bir iki sana halkyň çykan bilen miting bolýan näler ýani 40 ýyl adam çykan bilen miting bolýar ýöne arkasında güýçli Burmut vatan üçin dogan aýtdy. Vatan üçin dogan ors bize aslında biz aýratyn döwlet ol bize değişli däl. Ýöne diktatura bolandan şol ýagdaýlar boldy. On haky ýok biziň döwletimize eýe bolma. Şonu gowy düşündiňiz gowur. Orsy bu meseleni kelenizden aýryň, ors hiç zatdyr. Biz haýsy döwürde ýaşap durýar? Şu döwürde başga döwletler diýenen bellek geçdi, ýene bellek geçýär. Her sende belli. Alym bilim esas şu alym bilimdir esasy. Sen özüň şoňa pikirlenip bilmeýän bolsaň ýa başga bir ýerden kömek soraýan bolsaň, başga bir ýerden edip bilmeýän, edip bermersiniz isleýän bolsa, onu siz näme üçin kelläňiz ulanyp görseňiz. Şoňa jogap berin. Ilkiýilen watançylyk duýgusyna ýörerim watandaşlar. Vatan üçin dogan men düşündüm häzirçe hawa ýöne şol özüne şol neme etmek üçin şol neme Niýazow halka allap Niýazow goýdurup Niýazow üstünden upravlýa edip şöýdip gelip otyr ol. Komünizm hadoray aslında işte yanlış aýdan otlar. O şol Niýazow halka allap näşil perwi sekretar näşil halk neme biljek dat yetim zat diýip allap halkyň gözüne allap şonuýdy olam hezilet edilenden. Ben şu zady düşünüm watandaşlar bir zady aýtyp geçen Türkmenistanyň arkasynda ýa şu wagtda Rossiýa ýa ýewreýler durýar diýip bellek geçen zany käýerin aýtýan şonu. Aslında seredin bir zady Türkmenistanyň içindäki bolup ýatan kynçylyklary emeňiz bilýäňiz we Türkmenistanyň şu ýagdaýa gelmäne haky barmy? Aslında seretden haky barmy? Ende çykýan baýlyklara seredin ýeriň aşağı, ýeriň üstü durşy bilen gyzyl durşy bilen gymmata baýýar. Ýöne näme sebäpdi? Näme üçin ýylan sonra orta çykýardy? Näme üçin şu ýagdaýa geldi? Eger şu arkasynda Türkmenistanyň arkasynda başga döwletler durýan bolsa, bolýa Rossiýa diýä, Izrail ýa ýaşanameňdeş ýa Hytaý diýen tapady islenip durýan bolsa, şu wagtky içindäki çözüme hökmany ýagdaýda çözüm tapardylar. Hökmany ýagdaýda ol 5 milyon halk näme? Yani iň merkezde içindäki 2,5 milyon halk näme? Halk däl. Hiç ýyl halkda. Özüňiz bilýänsiňiz bir Kadıköy'ün töweründe ýa bir halkdyr ol. Hani Kadıköy'e barıp gören bolsa, Türkiýe Kadıköy'e barıp gören bolsa, nähili adamken. O taýda adam akya Kadıköy'de. Beýleki taraplarym şol ýaly. Hemme Beýleki taraplarym şol ýaly ýöne köp ýerine aýdýanda Kadıköy. Adam akyan ýer esasy. Ýa-ni saparaga aýdýar Pekiniň bir köçesi ýa dogry aýdýar. Şol çözüm tapjak bolsalar, çözüm tapardylar. Eger arkasynda şo güýçli döwletler durýan bolsa, hökman ýagdaýda halk hökman ýagdaýda köşüşdir. Bu üçin çözüm tapardylar. Ýöne gynansak arkasynda hiç kim duran ok, ondan gorp oturmaň watandaş. Baralaryk pikir etme metodi ulanyň pikir etme metodiň ulanyň. Olar hiç başarýan nälerler öz başyna.
eger öz başlaklaryny alanlarla olardan çykandyrlar o sebäbi o gurban bilen otady galman forsa demiş yani. Onu özüňiz bilýänsiz, bir açyk pikir edilseňiz, düşünjäňiz ütkötülükden. Ýöne hiç kim durýan däldir ýurdun arkasynda. Hiç ile. O şoň üçin ol ýanky şu ors näme ors hiç zatdyr. Gelen wapşe aýyryn ors diýilýänler. Biz öz başda döwlet biz näme haçan daşy diktatura emerlerini şonu halk tarapyndan aýyrma hak bar. Şoňa düşünjek bolun. Halat ediş komitetde ýöne ýerine boşuna söz aýdyp edilen o hakykatdan hem şol şonýalak edilip iş edilip otur. Salam aleykum. Sesim geldi mi? Aleykümselam. Aleykümselam. Kanda izleyeceğinizler sağ mı? Ýaşy. Ya yankı baydak konusuna gelsek. Gene Baydağa bu kadar takılmalarınızın bir anlamını ben anlamadım. Bakın hani ben şimdi neytral yok takılanlara ben anlam veremiyorum. Yani neytral olarak bunu birazcık mantıklı olarak düşünürsen bugüne kadar bugüneçe neçe devlet kuruldu. Yani alalım Amerikan'ı. Amerikan hem kim tanıdı? Hiç kimi tanımayan devletlerden misal vermeyin. Onun içinde Vatikan var, bir topar devlet var. Küçük devletlerden hem misal getirip boladığına aslında. Amerika tanınan devlet. Hatta internette Amerika hakkında araştırsan hem mesaj çıkadı. Aynen. 1800'den 1900'ün arasında 100 yılın içerisinde Amerika'da 7 te bayrak değişti. 7 te bayrak. Bu baydakları ne için değiştirdiler bunlar? Şu 7 bayrak değişen döneminde bunların arasında her hili pravительство geldi başa. Başa gelen prezident özü isteğine göre değiştiren hem oldu, halkın isteğine göre hem değiştiren oldu. Amerika birinci başta devlet bolanda 50 sanı ştat bilen devlet bolmadı. Hiçbir devlet birinci baştaki bolan devlet bolup kalmaya 100 yılla, 50 yılla. Hani bir devlet kurulanda ölçüşe geçen vakti şol, aydışın izahını yapma, ilatın sanına göre, ondan sonra ekonomikasına göre, şu iktisadiyetine göre gidişatını değiştirmek zorunda, değişmek zorunda bir devlet. Değişmen gidi oturan olsa onda problema vardır o devlette. Yani şunu birazcık düşüneysinler, hani düşünmeyenler birazcık araştırıp düşünsünler. Simbol Türkmenistan'ın 3'te 2'si çöl bunun için Jil Ploşid senin 3'te 1'in Türkmenistan'ın komple nämesinin teritoriyasının 3'te 1'i Jil Ploşid. Hani Angar'da 3'te 1'inin Jil Ploşid'inin yüzde neçesini hesaplap çıkaranın da var. Hazır ki ilat bilenem Angar'a 10 sanıdaş velayet yazıp bilen. Velayet değil mi? Velayet sistemini çıkar kafandan. Kontinent olarak sok kafana. Hani velayet kontinent olarak sok kafana. Velayet aslında da bizim Amerika'nın Amerika'da ne için girdim ben? Misal edip Amerika'da ne için girdim ben bu olaya? Amerika'nın şun yağlı bir ştatları var. Küçücük bizim obalarımız da uluğuş olardan. Küçücük ştatlar. Vaktinde 1900'ün başlarında her ştatın öz baydağı vardı da Amerika'da. Son o baydakların hemmesini ayırıp Amerika'ya bir baydak onardılar. 50 yıldızlı. Hatta 47 yıldızlıktı. Aradan 20-30 yıl geçen son 2 yıldız eklendi. 49 yıldız oldu. En son 1930'dan 1940'ların arasında 50. yıldız eklendi. Hani bunu birazcık kellerinizde köpeltürüp näme etmeň baydağa, velayata takılmak gereken şu anki bizim asıl problemamız ilatımızın birazcık zihnini ütketme probleması. Halkın zihnini ütketme probleması. Halkın biraz kellesini ütkemese baydaktan öňürdi döwlet düşünjäňizi berin kelleňize de baydaktan öňürdi döwlet düşünjäňizi berin watandaşlar. Baydak meselesine gelenler internet bayda kaýsy döwletiň bayda ütködülipdir, kaýsy döwletiň bayda ütgölmändir şol özüňiz internetten seretişdirin. Wa ütködülen bolsa näme ütködülipdir? Nämelerden dolayı ütködülipdir olar araştırmak lazım aslında. Hani baydak konusuna o kadar takılmamak lazım aslında ama şimdi halkın biraz zihnini değiştirmezsen bundan sonki gelen prezident näçe prezident geliversin bundan sonki gelen prezident hem etçegini eder bu halka. Prezident gelmeyen. Bundan sonki gelecek prezident hem hani etçeğini eder bu halka. Patamıştı halkın hiç satan havarı olmasa bundan sonki gelecek prezident bolsun, yankı gubernatör bolsun, o komple düzen değişsin hatta prezidentlik sisteminden çıksa da dahi halkın boluşu bul bolsa
başa gelen adam halkı yine de gömük tutup yine de edeceğini edip görer. Hani bunu birazcık bir halkın gözü açılmalı. Hani Cahilliği geçmeli, cahilliği yenmeli. birazcık hani geliştirmek lazım insanlar. Öbür türlü çok zor iş olur yani. Azdan da Mehmet bizim bu hareket edip oturuşumuz bilen, bizim bir kelle dövüşümüz bilen olacak zaten. Bizden sonki pakalenya moş edip bilir bunu. Benim fikrime göre. Biz edip yetişmeriz bunu. Потому что o kadar insanın 30 yıldır hani kafası böyle kitlenip tutulan insanların kafasını açmak o kadar zor bir şey ki. Hani 30 yıl o kadar onlar nasıl sistemi böyle tuttuysa 30 yıl bu sistemi biz onun tersine çevirmemiz lazım ki 30 yılda anca yetişiriz bunlara. Tersine çevirmek için. Hani sağ ol, doğru aytıp geçtin, doğru aytıp geçtin. İşte de bakar, mannik bir iyileşimiz aşağına malarla sağ ol. Gelsin. Ben şunu aytıp geçendiğinde hani köp baydağı köp takılmasınlar ya. Doğru düşünürdün. Önce de şöyle aldamaktan öňürdi. Özüňiz internette seyredin, haýsy döwlet baýdagyny ütkötüpdir şu saatler. Näçin ütkötüpdir onam sonra? Esasy maksadymız baýdak da watana iýe çykmak, watana topragy iýe çykmak. Bula bayda takılıp kaldılar. Döwlet düşünjesini halk kelleňine beriň. Vatandaşlar, döwlet düşünjesini birazar. Ondan soň watana näme baýdak bar edi tora. Ana şunu kabul edip alsanız. Hoş geldin Doğan. Alo. Baharman. Sesin gelenok, bakarma, sesin gelenok. Siz haçan bayda düzeldi, haçan prezident sayılacak, ona çen diyorlar, açılar oku diye. Siz özünüz istemeseniz, vaz var, vatandaş. Siz isteyen yokmuş atayın prezident ayrılmanı, ya birinin ayırıp belmeyini isteyen mi? Senem şu vatandaşsın aşağı devletin. İman yazmış. Nasıl yenmeli cahilliği de. Yani aydıldı ya şöyle cahilliği yenmeli de. Şu yazan nehili yenmeli cahilliği. Oka kitap oka bence. Cahil, neme diyen terden oka dinlemedim şu an. Nasıl yenmeli cahilliği? Cahillikten çıkacak olsanız baradış mesela düğüne seyretin vatandaş. Fikirler şu Analiz etmeyi öğrenin, analiz etmeyi. Fikirleriniz okuyuğunuzu güçlendirin barad. Barad kelleňizi, beýniniňizi hereketlendirin. Fikirleşi okuyuğunuzu hereketlendirin. Salam vatandaşlar, goňsunuzlar. Aleykümselam, hoş geldin vatandaş. Cahillik var da aytsak var, yine içe şu baydan konusuna girecek öyle girmeyine baydan konusuna. Cahillik deyende yine prosto primer size bize bar gücü mening pikirimçe şuma ne YouTube'da esas siyasi kanallar var. Esası Türkmen O son prikollar var. Yönü hakiki dokumentalny bir daşary ýurtlaryň bir Kanada daşary ýurtda informasiýa şonu perewod edip bir luboy çeper edebiyat olsun, hekaye olsun, näme olsun, şo bizlerde yok. Şonun esasyna näme akıl olsun kitap oku diýäs, doğru değil mi? Kitap okujak olsun bizim köpümüz Türkçe we Türkçe bilýäs. Türkmenistan'ın içinde bilen azrak Rusçanı bilyas odam çalamçık hazır bilemizok bizde hazır informasyonu var zat yok. Galadan yani informasyonu açlık. Yine cahilliğin birinci vazifesi şu açlıktan çıkmak için bizde başta köp zaten bizim gücümüz yetmeyer. Normalde daşarıkla devlet şonu golda verip devlet tercüme edip beriye. Bir özünüzden prosto olan koyun şonu da güç versek mesela İslam yine her kimin kellesinde en küçücük misalları alayın da yine ay Türkmenistan ne olsa eğer Adalsk olsa Liviyalı bolor eyle duranı doğan Livya'da uruş nemeden başladı deyip okap gör Orusça informasiya vardır. Türkçe informasiya vardı, Anglisçe informasiya vardı. Türkmençe şonun Livya'nın gelip çıkışı nereden dörödü 48. yıla çele Livya näle döwletdi, vapşe döwlet däldi. 48. yılda Fransuzlaryň protektoraty boldu. Ondan soň onuň orna şoň ýaza ben düşündirip bile oturmy? Şoň ýaly informasiýa. Ondan soň Muammar Kaddafi o wagt monarhiýada karoçy onuň padşasyny ýyky adam Muammar Kaddafi geçýärden hakky diktatoranyň ýeketek özü
40 yıllap döwür sürýär. Hemme edil bizim Türkmenistanda ýaly bar ýanky akylly, köp bilýänleri, kellesini galdyrýanlary bar. Helen bizimki asan o bolsa bar, ýoluň üstüne çykaryp, özüm awtobuslaryň iminni şo ýerden geçer ýaly edip ýoluň üstüne çykaryp asyp koydy. Hemme aktivine şu bizimki ýaly aktivistleri şo ýerde Libyada şondan olar nägili. Ine men diýjem bara jahillik näl ýeňmeli diýen sorawa şon ýaly perewod edip bilýämiz bar. Rossiyada okuyan taleplerimiz şon ýazatlar Libya diýseň Siriýada uruşdur. Uruş nämeden boldy? O hazır lüboy birinden sorasın Libya'da uruşdan bolsa Amerika girdi diýer. Açık zadı NATO girdi diýer. Şoňa çelli bolan wakany hiç kim aýdyp bilmez. Barıp Libya'nın prezidentini ýanky Muammar Gaddafi'nin buyruğu bilen Şwitsarski 240 adamlyk samolyot var ýarýalar. Özüm boynuna ala 2,5 milyar dolar töleýär. Prostoy primer. Ýöne-ki o kab görseňizler eden işi käme Muammar Gaddafi'nin ýanky NATO'nun ya Amerika bir karşılıklaryň zady eden işleri. Ine şoňaza dur onu da aýyrmandyrlar. Häzir biz hemmemiz Libya'nın mesela Muammar Gaddafi'ni söýýäs. NATO'm Amerika'm wrak boldy mysal üçin de. Eger bize de bolsa bizinki hem şoň ýaly pytrar. Ne dogry düşünje. Düwüni bilen ok. Soňky gören telewizorda uçan samolyotlar gördüm. Men bir temanyň üstüne zal ine jahillik diýen sora men nokat kojakem terjimeni bizde ýok şo. Dokumental ene bar Hudaý berdi bir zat diýip çykýar YouTube'da dogry ene şo türkmenlerin gelip çykyşyny aýdyp berýär. Soň kim ba? O Bayramallymy, Garagum Post var. Şoň ýaly 3-4 san kanaly bardyr gören bolsaňyzlar. 3-4 san kanaly, ondan başga kanalam ýok. Galan İsyan adam var, doğan isyan adam için badır hem de. Yani dil bilýän bolsa, demek Türkmençe derler. Yani dil bilýän bolsa, näme bilýär ýöne gıynansam şu dil bilýän adamlar köpä. Yani bizim Türkmenlerimiz gıynansak da iş etmeni biraz yaltaraktır. İş etmeni. Şu görüp gören işlerini etmeni kadar. Bir zat okap geçecek. Bir minut. Şurada Halsın diye bir vatandaşımız yazan yani Aydıl'da cahillik için kitap okan dedim. Gününe 15 saat işleyerler. Kitap okap bilen oklar. Halsın bizlerem işleyeriz ama kitabı işle bilen yerimizde kulaklığımıza az internetten her şey YouTube'da kitaplar var otomar kitaplar. Kulaklığımıza dinle bir şey. Audio kitap meninki derli hemen okumasam bolun. O kavu her kile kabul edecek. Bir okap kabul edecek. Bir dinlep kabul edecek. Yönü okuyacak bolsan yönü günün devamını 15 minut okabilseňem ýatmakam 15 minut ýa hatda bir listin ýartyny okabilseňem birazçyk bilgi alyp bilýän de her gün käne gün bilýän. 20 minut okuyacak adam üçin bilji öwrenjek adam üçin hiç saat bakana derler. Okuyacak biljek bolýan adam üçin. Hiç saat bakana der. Ýöne jahillikden diňe ilmiň, bilimiň güýji bilen çykyp bolýandyr. Okap, bilip, araşdyryp, terejip, pikirlenişiň esasy. Olam nädip bu öňki ýaly gidip kinejni maňa dinlere, gidip kitap alyp satyn almak wagt däl bu internet dünýäde gezip ýör internet. İstenlik zadyň çykýar. Melikcan şoň türkmençesi ýok, türkmençesi biz esasy ýanky men sana aýtjak bolýan şoň İngilizce Orusça düşünürdüm. Tak agam okawtyr, bilip otyr. Oka koýdy 10%, 5%, 90% adamımız bizlerde o 90% o 90 men de bu. Yani dogan bir men aýtyp galaýyn, düşünme. İslenlik bir nemeler, islenlik bir kitap, islenlik bir dille terjime edilendir, ýöne türkmence terjime edilen däler. Islenlik bir dille diýsem käbir dillerde ýokdur, ýöne türkmenem ýok gynansak da şoň arasynda da ýöne dinle bir bizim türkmenlerimiz gynansak da bir iş etmekden ýaltanýanlar gynansak da ýani özleriçe öz täze neme döredip iş edýänler käbir edýän ýöne şoň şey diýip aýdýançan käbir edýän däl. Biraz yaltaraktır diyecek. Yani doğruyum da. Onu yönü magarif işleyen yok, magarif yok. Okumak isteyen adam şu kitabı satın alıp çapkanadan terör edilip tercüme ettiğini kuruyor da bari tercümeneme çapkanalar. Çapkanadan çıkardık ilya onu. Okumak isteyen adam, etmek isteyen adam. Yok ya, benim zaten.
Şoň üçin watandaş ol hiç neme däldir, ýani jehalaty diňe okap bilip öwrenip geçip bolýanlar. Hem jehalatly adam bir iş edenden şoň etmedi, o gowdursa ol iş etdi, soň düzeltmedi, kyn iş edýändir. Melikcan, bugün meniň teklibim, ine sen Rusça bilýärmi? Aha, bilýän düşünýä. Okey. Sen bir statýanymy, men konkretne saňa ýüzlenýär. Opşi başka birem düşünüversin, bilýän, bilenok, men konkretne saňa düzle. Davay men şu hepden içinde bir professorun ya bir bilemok akademiň ya belli bir bilemok mesela yılanyň önüp ösüşü arada bir temany var. Perewod ederinden men TikTok'ta ya YouTube kanalı açarına şoýarda goýarym. Melik saňa da ine haýyş, sen şonu edip bilersin. Ine diňe ikimiziň aramızda. Ine konkretne ine diýjek o ine şundan başlamak. Ha sen opşi aýdyp başladın. Edesi gelen edýä, bilesi gelese okaýa, araşdyryp okaýa. Ýok. Biz şonu var, şonu informasiýon näme üçin informasiýa hem mer informasiýa bolup otursa. Ne sen şonu edip bilersin. Men ederim şu hepde mesela Fresco'nun bir leksiýasyny perewod edip goýarym 15 minutluk. Sen edip bilersin şonu. Elbetde. Dawat, okey. Ine şu edip bilersin. Dinle bir mut dowan. Men digle yine ýalňyş düşün. Men sana bir kili pretenziya ya näme edip bilýän diýen manda der. Şu sen menden başlamaly şu zat var, şu bir zat var, şonu doldursak informasiýony prostranstwany türkmen dilindäki maglumatlar hökman gurwangulup pidaras bağışlanlar şonu ýaly dälden başga zat köp da o da arasında bolýa. Ýöne halk uju doyup otyr oň ýaly ay bolda bolgusuz adam samsykmyş da näme edip bilýäňiz diýen sora ine jahilligi nirden şu jahillygy nirden şu ýeňmeli diýen sözi ine saňa maňa tüýje ýene kiye bagly şu türkçeni, angliskini, rusçany bilýän zatlar şonu türkmençe perewod etmeli. Etmeli diýenime edip bermeli bize o. Pul veren ok hiç kim bize. Ine şu hem işimizin arasındaky ýene bir kiçijik iş. Menin pikirimçe. Seredinle men sana bir zat aýtjak, seredinle. İnternetten seredip gör da George Orwell bir İngiliz ýazgysy ya fransuz ýazgysyny bilemok da şoň bir kitaby bardyr, ýani haýwan fermasy. Indiýanyň kimden bilemok nirniň ýazgysyny. Şoň orçadan bardyr. Şoň orçadan bardyr. Özüň ýazyp görýän George Orwell. Şu kitabyny orçada bardyr hökman ýagdaýda orçada düşünýän bolsa ýa türkçe düşünýän. Allah okap görşäni. Onun ýene bir kitap var 1984. Ondan amongat kitap. Asyl ýazgyşy ýani George Orwell ýazýar da men ştaýk ýazaýyn. Ştaýk ýazaýyn men şoň adyny. Şonu görüň. Görmek garaş George Orwell. Hayvan çiftliğinden hem en on adı 1984. Bu vapşi yaxşı kitap. Şunu okasanız da vapşi zor. Yine kararlar birbirimize karşılıklayın bol oturamız. Men apmer Jacques Fresco'nun şonun fanatı. Çünkü onun aydadır onun bana kızıklı. Yine bar ayda oturan zat var ya Jacques Fresco'nun misal için. Her adam doğulanda yaman bolup doğulmadı. Ya bay bolup doğulmadı. Taşkı kurşavın tesiri esasında. Kim kanaka doğulan bolsa. Yine şonu hem daşkı kurşavın esasında sen daşkı kurşavın yaman bolsa sen yaman bandit olup gidesen. Yaxşı olsa yaxşı olup gidesen. Napmer hazır alıp geçsek yine Kurvangulu Berdimuhamedova şunu diresek şonun sisteması daşkı kurşavı ondan önkü Niyazfın daşkı kurşavı Niyazfın önkü daşkı kurşavı Soyuzun daşkı kurşavı diktatorski rejimti. Yine kara Jacques Fresco'nun aydan tağlaymatı şuna geledi. Şu gele oturan 40 yıllap Stalin boldu, 20 yıllap Khrushchev oldu, 30 yıllap Brejnev oldu. Ularnam kellesine singen daşkı Khrushchev hemen faşizmle ölünçem bolmalı, men nimşetsem etmeli degen pikir giren. Yine şu hem yine cahillığı yenip geçmek için nimçin ular bunun kitek özen post-sovetski prostranstva emmesem şon kitek. Kalan yurtların kitemez ya Evropa bile şey ya Kitay'dan ki yakın günde var uzak günde var. Bizlerde şu paniyete şu ömden beri singen. Yine men açacağım şunun kitek zatlar perewod edip bersen nereden nime emele geldi? Nereden nime kim vardı? Nimeden bizler şu ne yettikten zaten haydi bilse.
Gynansak ýöne gynansak da jahil, cehalat bilen görüşýär siyas bolyn. Cehalat, jahil siz ýazan boly. Kategoriýalarda käýirler. Jahil ýa-ni kategoriýada. Emma şoň jahilin boyun almak. Pinzat nime der? Utanç bir zat der. Jahil mi? Jahil ha o. Ýurdun içindäkilere öşo men hökümetiň işgär diýenlere duruşuna jahil. Hemmesi gaspydak görenler bar. Hemmesi duruşy bilen jahil bolar. Ki senem go Williamson şolardan da bir etbermel hökümet etip bermelip aýdýarlar. Islenlik bir halk nime watandaşy, türkmenistан watandaşy go Williamson şolardy. O taýol ota iş edilýän ýerde ota pul gazanylýan ýere Türkmenistan şu wagt edip. Deňe dur pul duruşuna pul gazanmak üçin barýarlar, iş etmek üçin baran oklar ýa halkyna seretmek üçin baran oklar. Şoňa şu gynansak da watandaşlar düşünüp bilen o düşünmeýänleriň sebäbi jahil bolanlar üçin düşünýär. Cehalat balan üçin düşünýär oklar. Şo birazçyk akyllaryny aýlandyrsalar, döwlet nerden emele gelýär? Näme sebäpden döwlet bolýar? Näme esasynda döwlet bolýar? Prezident näme esasynda prezident bolýar? Şoňa birazçyk men aşağı çykyp efir aslandan bäri haçandan bäri efir atýasy bolan aýdyp gelýän döwlet näme, halk jemgyýet näme, hökümet ýa prezident näme? Şonu biliň diýip aýdyp gelýän, onu şoň gynansak da kabul edip bilen oklar. Kabul edip garşylyklaryň jogap berýärler. Başga tema geçýärler, emma esasy tema şol, esasy tema şol. Haçanla şonu ötkerleňizde oýurup bilseňiz watandaşlar, hükmany ýagdaýda sizin pikiriňiz ütgeýändir. Hükmany ýagdaýda pikir etişiňiz has ýeňişden kurupny ütgeýän 90 gradusda 180 gradus. Hükmany ýagdaýda. Şoňa ananyň ýöne. Birazçyk pikir etişiňiz ütgeýändir. Şo zatlary düşünýär. Sağ şu wara şu ýa-da hakynda açdy. Menen bir kitap aýdyp geçinler şu watandaşlarymyz ýa mana muňa kitap. Beyaz Zambaklar ülkesi. Şunu soветую okumağa. Şunda vatançılık sevgisi hem var hem zat baş kitabın içinde. Yankıyalıklı baydak ayırmalı näme baydakdan öňürtü ýurdun aýyçyk. Öňki holarda bir ýere gelýän efire. Bu vatandaşymyz o näme baýdamok men bolyn. Biz o baydamyzy owşap 2 ýyl gurly etdik baydan. Aslında ay dogan sen baydan owşamaly toprak owşamaly elik bilen toprak cinayetkarlaryň elinde düşmanlaryň eline ýatyr. Bizim düşmanymyz ýurdun daşynda bizim düşmanymyz ýok. Esasy düşmanlar şolar halkyna bolýar düşmançylyk. Halkyna düşmançylyk edýärler. Şoňa düşünüp bilen oklar. Esasy düşman şolar. Hem düşman hem cehalet olar. Näme etjeklerini hiç bilen oklar. Bilmeýänleriň sebäbi şu cehalet. Ol ýokardan gelýän buyruk esasynda işlep bolar. Buyruk berýänleriň özleri cehalet. Şo Sovet Soýuzynyň jinnemesini metodyny oýnýarlar. Çıkama hoşma. Spasiba sağ olun. Sağ ol. Bu kraytyn, bu teknik aýtdyň. Wakarman sağ ol. Indi kefirimize de gatnaşyp ertiram atýasyn edip boldy. Hoş. Her onu efir açarsy. Vatandaşlar şolar ýalap, ýani birazçyk jahilliňizi eliňizden aýyryň, ýani kelläňizden jahillik nemeňizi aýyryň. Meselen düýüne seretjek bolun. Hemem haýsy dille bilýän bolsaňyz, islenlik bir dille islenlik esasy rus dilini, türk dilini hökmany ýagdaýda badyr kitaplar. Hökmany ýagdaýda badyr. Ýöne ýok bolsa onuň öz isleýän okumak isleýän bolup satyn alyp çapmanadan çapman nemetdir ol. Kıyınlatlar o çap et berýärler şo dilde. Hiç ýeli problema däl. Özüňiz isleseňiz ýani. Aynen. Yankiyalık vatandaşlar ýene gaýtalayan halk näme, jemgyýet näme, döwlet näme, toprak näme şo zatlary biliň. Hökümet diýilýän hökümet o size hiç ýyl ýagdaýda size kömek edýän näler şo wagt ýagdaýda. Edir şo wagt döwürde. Onu özüňiz bilýänsiňiz. Ol diňe düşmandyr ol, halky düşmandyr, watana düşman. Ha, siz halkyň döňü, watan döňü diýip bol blok edip şeýhi fiýalaklar ýa şoň topuna goşulýanlar, olar gepleýändir ýöne ol. Kimiň düşman, nämeň düşmanlygyny hiç kimden bilenok. O şatlyk şeýhi şoň özüň bilen ol bir reklamdyr ol, durýan manakendir ol. Gepletýändirler ony. Onu ölçüp gepleýänler ol. Ol adaç koulukma ol, näme üçin gepledim kam diýip, näme üçin şolar ýa video çykardym kam diýip akmar ederin tek az koulukma. Yani öz watan öz düşünjäňizi ütgedin. Öz düşünjäňiz, pikiriňizi ütgedin.
Benimki cevap Şular yalar. alınmaz. Zaten adama az kaldı. Tamam Dokuza- abi. Kutor Ertesi oğlu. Kutor oğlu inşallah. Sağ olun vatandaşlar. Vatandaşlar giyeceğiniz rahat olsun. Geleniz için sağ olun. Ertir yine devam ederiz izin.